Mary vilayatynyň Bayramaly etrafynda şu günler dilekçilik edýän pensionerleriň köpelendигini syňlasa bolýar. Etraf polisiýasy esasanym Bayramaly şäheriniň bazarlarynda we olaryň töwereginde üýşýän pensionerleri gowmak esasynda ýaşuly gatlygyň dilekçilik etmeginiň öňüne almaga çalışýar. Etraf bazarlarından kovulyan garry inneler we atalar bir salym olary barmaýarlar. Bu döwürde olar naharhanalara, garwanyshanalary, marketlere, dükanlara, çaýhanalary we hojalyklara gapyma-gapy aýlanýarlar. Dip Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy 13-nji noýabrda gurrun berdi. Pensionerler bu ýerdäki işgärlerden we ýaşaýjylardan ýere azyk ýa-da sadaka bermegi soraýarlar. Olaryň arasynda aýaklary köne we deşik joraply, rezin şypbykly eneler we atalar hem bar. Hojalyk jaýynyň howlusyndaky tamdyrda somsa bişirip satýan bir Bayramaly ýaşaýjynyň sözlerine görä, mundan bir aý töwereg odal onuň ýanyna 2 pensioner ene sadaka sorap gelýärdi. Şuňky gün olaryň sany 10-dan geçýär. Olar, "Ogul men gaty aç, ýöne pulum ýok, eger mümkin bolsa ýekeje somsa beräý" diýerler. Olaryň sany gün saýyn köpelýär. Ýöne olara gaty ýüregim agyrýandygy sebäpli "ýok" diýen bilemok. Olara her gün 2 sandan somsa berýärin. Olar köplenç birini iýerler, beýlekisinem matadan dikilen köne sumkasyna salyp alyp gidýärler. Käte somsa satyn almaga gelenler hem olara gynanyp somsa satyn alyp berýärler. Pensionerleriň käbiri bolsa somsa iýmäge gelen adamlaryň galdyranlaryny hem iýerler diýip Bayramaly ýaşaýjy aýtdy. Habarçymyz dilekçilik edýän pensionerleriň bir näçesi bilen söhbetdeş boldy. Olar özleriniň 500 manat möçüründäki pensiýasynyň dermanlaryna, iýjek içjegine we beýleki zerurlyklaryna ýetmeýändigini aýdyp, aman galmak üçin dilekçilik etmäge mejbur bolýandyklaryny aýdýarlar. Häzir diz agrym üçin bir sany maz aljak bolsaň adymdan 150-200 manat tölemeli. Men bu mazdan başga da bir näçe derman almaly. Men pensiýamy ýa dermany ýa-da azyga bermeli bolýaryn. Şeýlelikde pensiýama derman satyn alyp gündelik iýmegimi dilekçilik edip tapmaly bolýaryn. Dip pensioner ene bellidi. Iýul aýynda geçirilen hökümet ýygnagynda häzir 410 manada barabar bolan iň pes pensiýanyň 2024-nji ýylda 500 manat boljakdygy ma'lum edildi. Bu Merkezi Bankyň kursunda $143, Garabazar bahasynda $25,5 barabardyr. Adatlyk bilen söhbetdeş bolan synçylaryň bir näçesi pensiýalaryň möçüriniň we olaryň döwlet tarapyndan her ýyl 10 göterim töweregi ýokarlandyrylmagynyň ýylatyň bazar sebedine gabat gelmeýändigini indi ençeme ýyl bäri aýdyp gelýär.